Ogodan dogulma, bagtly dogul diýipdirler. Şu söz häzirki gurrun berjek aktrisa denanyma ören gabat gelýär. Filmdäki bir aýdymy bilen paçly dünýäň ýüzüne tanymal boldy. Şol aýdymy diňläňde taňa şatlyk paýlaýar. Ýöne öl durmuş bolan, ýalňyşlyklardan, ökünçlerden, betbagyt günlerden doly. Zinat Aman. Zinat hindi gyýdy bolsa-da 18 ýaşyna çenli daşary ýurtda ýaşaýar. Sebäbi ejeti ýaşlykda aýrylşyp Niemse durmuşa çykýar. Ýöne 18 ýaşynda Hindistana dolanýar bu gyz. Ilki kinojurnalist bolup işläp başlaýar. Soň model bolýar. Hindistanyň gözellikde ikinji ýer alýar. Soň Aziýanyň gözelliği birinji ýer alýar. Ana şondan soň rejissörler, prodüserler göz dikip başlaýar muňa. Filmlerine çagyrýarlar. Ören ökde aktrisa bolan üçin däl, ören ogodan zinan bolan üçin. 1978-nji ýyl aktyor, prodüser, rejissör Sanjay Khan Abdullah diýen filmine düşmäne çagyrýar muny. Film düşüp görkälerim halaşýar bilkisi. Mehmanxana otogyny iki tane adamyň şaýatlygyny nikah gıýýarlar. Hemem er aýal bolýarlar. Ýöne Sanjay Khan'ın öňüm aýalanma 3 tanam çagasy bar. Bu wakany bilip köpçülük ören halamaýar. Sebäbi gazetlere, jurnallara, telewizioniýa çykyp başlaýar. Adamlaryň yaramaz reaksiýasyna çydamaň 79-njy ýyl bular aýrylşýarlar. Ýöne gatnaşyk saklaýarlar. Zinat Aman bolsa başga filmlere düşmesini dogam etdi. Soň Mithun Chakraborty, Amitabh Bachchan, Raj Kapoor şolar bilen işleşip başlaýar. Hemem gurrun ýaýraýar, şolar bilenem gatnaşykda bolýar şu denanlyp. Bundan bilip Sanjay Khan ören gabanýar. Bir günem jaň etdi. Abdullah diýen filmiň aýdymyny täzeden düşmeliyip. Zinatam barýar. Şo taýda mehmanxanaň otogyny bu denany ören yaramaz ýagdaýda urýar. Ýüz gözüni görmedi ýagdaýa getirýär. Ana şondan soňam Zinat Amanyň gözüne kemçilik galýar. Bir gözü kiçirekdir dostlar, şondan soň bilýän bolsaňyz. Bu ýagdaýy bilip awraýly adamlaryň hiç dem gatnaşygy gelmeýär bu aktrisa bilen. Sebäbi özüňiz bilýäňiz, problemaly adamlar hiç kime gerek däl. Hasam şular ýaly ýagdaýda. Şondan soň bu denanyň özü bir näçe wagt ýeka galýar. Soňra ýöne şeýle bir karara gelýär. Menem durmuşa çyksam, çagalan bolsa, şu gurrunlaryň hemmesi ýiter. Hemme zat ýer bolar diýip pikir edýär. Şeýdibem ören pes derejeli bir aktýory durmuşa çykýar. Ýöne mesele nämede? Inni bu denanam o diýen hiç kime gerek däl. Baran ýan ýollaşy aktýorym işsiz. Bir näçe ýyldan soň şeýle bir meseleler döreýär. Ýan ýollaşy bu denany urýar, özüm yaramaz terişlerle meşgullanýar. 1998-nji ýylym ýogalýamyň ýan ýollaşy. Ýöne hemme kişi telewizioniýada, jurnallarda ýene gurrunlar ýaýraýar. Zinat Amanyň özü günäkär, äriniň ýogalmagyny diýip. Hatta ýogalandan soň ýan ýollaşynyň garnaşlary gelip bu denany erbet ýagdaýda urup durlar diýip burrunma. Hatta şu uranlaryň içinde öz 11 ýaşly oglan mamışyny. Anha dostlar, ogodan filmleň, ogodan aýdymlaryň aňyrsyna aktrisaň hakyky durmuşy. Hasam şu zinanlara degişli öz maksadyňyza ýetmek üçin ýeňil ýol gözleseňiz, ýa aşa inanjaň bolsaňyz, ýa da birini ulanýandyryny öýtseňiz, berip belläň, sen henir kömege mätäçkän, seni ulanýandyrlar. Häzir aktrisa 72 ýaşynda, soňky ýyllyklarda hasam ýene-de ünsü çekip başlady şu. Instagramda öz sahypasy we paşty million töwerek auditoriýasy we ana şo taýda öz dilinden aýtdy. Ýaşlykda maňa derek kän zat gurrun berdiler diýe. Men nähil erbetdigimi, men nähil yaramaz bolanymy, ýöne şo zatlara sebäp bolan adamlar barada ýekejede ýaman söz diýilmedi diýe hiç bir ýerde. Sebäbi olar güýçlüdi. Şoň üçinem ýaşlara berjek maslahatym, güýjüňiziň deňgelmejek ýerine oýuna girmäň diýe. Häzirem hiç ýeňiziň maň gynanjyňyz gerek däl, gülýaly günümma, çagajyklanma, bagtly menmi aýtýar. Hakykatdan hem ýöne 72 ýaşynda bolsa-da şu wagt dünýäň ýüzüniň moda jurnallary, fotograflary şoň bilen işleşýär. Uly reklamly kontraktlar amma. Şeýleräk dostlar, ýöne şu denanyň durmuşyndan köp man çykaryp bilýäňi.
Eger öz etýän işiňiziň uzak dowam etmegini isleseňiz, özüňize bagly bolmagyny isleseňiz, diňe öz talantyňyza, güýjüňize baýrynyň. Janyňyz sag bolsun.